Hemmege salam aleýkum sagmysyzlar janlaryňyz sagmy dostlar garaňlar bugün Aşgabatdan Daşoguza 6. günümüz dogrymy nesip etgenden denem bazar günü yola çykyatyrmyz eldimizde 70 kilometr ýolumyz bar Derwezä çenli gitmeli dogrymy Sroçno sroçno Sroçny ýagdaýda Derwezä çenli gitmeli ýanymyzdam az suwumyz bar bir ýarym litrlik bir suwumyz bar bir başga birem ýanymyzda işi 0.5 doly suwlarymyz bar. Başga suwumyz ýok dostlar. Ýoldakylardan alarmyz ýa bir zat edermiz, emellerimiz. Ana şunin dostlar. Ýolumyz ak bolsun. Lan saman çagaraly. Hawa. Ýör asta ýa. Daway. Ylgadyk unda. Saman ýeriňden. Dostlar, klasdaşym agasy dank geldi. Ee, bir yerden klasdaşıma sağ olsun aytamız. Ee, agasına da sağ olsun aytamız. Oturduk, hordak yedik, çay içtik, zat ettik. Bir yerden sağ olsun aytamız. Ee, yoldan ötüp batırgalılar hem en gerekli zatlarını birisi Goşa çınar suyunu energetikini berip ötdü. Bize de energiya hökman gerek. En gerekli zatlarını birisi. Energiya bolmasa ötüp bilinmez. Energiya içip durmalı. Yolumuza devam etemiz dostlar. Dem aldık zat ettik. Yolumuza devam etemiz. Bize ak yol. Dayko, energetik näle gitdi? Ey, dogry aýtsam, Hmm. iň zyýanly zat şu. Energetik, Ha. zyýan şekerli de. Biz şunu içmeli däl. Ýöne Ýöne muň ýaly wagtda gerekli zat da. Hawa, asap içmeli däl başarsam. Ajinin dostlar. Yine dostlar, e, yürüp yürüp qaranglar bizani. E, yürüp çıkadan vaxtımızdan boladı düşündüğün depege. Bunda getçili yurtdu soyup yesek mekende oylanıp durmuş. Lekin birinin zatı yaxşı emas. Dayko näle gitdi? Zakon. Zakon ne? Ya da diýär bu ýoly ýokary Ha. çykyp aşak düşüp, ýokary çykyp aşak düşüp, ýokary çykyp aşak düşüp, ataba Yukarı çıkıp aşağı düşüp. atly geçip janlaryna berekellar. Ya. Ha, Altıncı gün ujen tämi tabak Altıncı gün. Ýarty alyp barýas. dım kıyın. Dım kıyın. Ansat emas bu yolculuk. Ana onda ak yol bize de. Yine dostlar bize hazır gelen yerimiz 200. kilometre geldik. Hurra! Hurra! 200. kilometre. 200. kilometre geldik dostlar. Diya dedin mi dostcan? Yok. Dine doğan mı? Velosipedde ýüze sürüp bolan öňe. Heh. Dine öňe. Davay. Gittik esen. Doğru. Dervaza açıldı. Davay dedi. Yine dostlar yoldan ötüp batırgan adamların birisi adrenalin yani. Energetik berip ötdü. Bu zatını köp bir içmeli emas. Yani az içmeli, köp içmeli emas. Yani işinin e, no halın yok bolsa, ne yok bolsa da, no ısqının yok bolsa energetik içsen boladı. İnşinin bu yolda yürügende zatda energetik içsen boladı. Adrenalin energetiki. Şamalan bop turttu. İçmeli yani bize içmesek bolmaydı dostlar. Ha şimdi Dayko nereye gitti? Absolutna energetik. Ha. Ha şimdi dostlar. Sağ olsun aytamız bir yerden. Berk gitken adam adam. Yine şurada dostlar, e, köp adam yığınlar gitti velosipede kızıkadılar. Elektrikli mi, elektriklenmez mi dep. Tabii ki de elektriklenmez bilesizler. Şimdi dostlar. Sağ olun. Köp köp. Saman var, sedem. Bize de mak yol. Saman baralı. Dostlar çötki hava da çötki bu manzara qaranglar gap yo'q çötki gap yo'q haz etdim lekin Huh. Eshini havola kerak mana da Qo'shirayliqqa qaranglar Huh. Sağ ol ha. Dostlar, примерно e, Jilet geplin da. Dostlar primerni bize azı e, Dervoza Şahlada e, neçe kilometre yürütmüş eken. Görün. Huh. Neçe kilometre yani 29 30 kilometre yürütmüş. Primerni dostlar bize azı e, nemiz kaldı. 20 kilometre 20 20-30 kilometremiz var. Yani dervaza barmağımız için. Şunu e, ötsek Xuda xalasa dervaza baramız bir gün. 6. günümüz daha bir gün. 6. günümüz dervazaya yetip baramız. Ana şunun dostlar. Bakaranglar. Ayakmam doldu çekenen. Kalkmalı. Çekeni köç işte karanglar. Dostlar yolunu çetine ötdük, zat ettik. Biraz rak bir zatla yiyel edip. Yüzünü kalbası yiyecekmiz. Halal kalbasa. Dayko nereye gideceğim? Gaty gowy, tagama gowy, mesele ýok. Täze önümi. Ha, taze aynı önüme. He, düşünün yine dostlar. Kalbasanı yiyimiz azı. Bu yolculukta dostlar minimal ýagdaýda düşünün zatlarını yiyiş gerek da. No dedi yengil zat yanında alıp yürüp bile de onun yani e, bozulup gitmedi onun. Yani bir yarım saat, bir saat, iki saat duradı on zatla. Ha şunu zatlarını yiyiş gerek. Şimdi ben indi yanlış mı doğrusunu aytamam mı onu bilinmenden. Bizlere doğru gelip durgan azı şu. Dayko da afiyet olsun. Basın. Dostladım şamal e, bu çegedim net batır Əldikdən şamal özəm yürüb bomendurdu. Belki bir yerde Sahra stansiyasında kalarımız e, şuna yakın yerlerde. Şimdi göremiz e, belki e, yetermiz, belki yetmezmiz. Oh, şamal. Göremiz. Anjini İzlep barınla dostlar. Dım şamal. Dostlar bize görünemiz mi? Görünümüz mü? Onu bilin ben daha Şey lakin. değil. Ha, çok gayret etsen ama bu. Şu etsen ama Şu bu. zat bizim canımız halas etti diýdi. Ah, Geçti haydanmız dedik. Haydadık dostlar. Ahır sonu dervazaya yetip geldik Xudağa şükür dostlar. Huan yerimizde post dostlar. Postdan ötsek da, e, Daşoguz yani. Ahır sonu geldik dostlar. Ýetdi baba. Yettik yani. Başardık bize Daşoguz'a gelmek. Garaňkyda durup gaýtdy. Hele bundan yakın 3-4 gün vaktimiz var. Canlarınız sağ olsun. Ak yol dostlar. Yine dostlar Dervazada Nişünün asma çorba içip oturmuş. Dayko neyle? Çok ki asma çorba içip oturmuş. Afiyet olsun bizlere. Şimdi bize dinç alacakmız. Yani okulacak. Dem ağamız. Dayko. Neyle? Hemme zat gowy. Normal. Dağ yanında. Yatalı dostlar. Bir gün yamak aradık. Yani rekord 80 kilometre. Az zaten etsin. Dım kardık.